Gurbanlyk ediljek mallaň ýaşy geçi bilen goýun bir ýyl kamyl bolmaly, sygyr iki ýaşyny dolduryp üç ýaşa giden bolmaly, düýe bäş ýaş kamyl bolmaly, tokly alty aýyny dolduran bolsa, bir günde kem bolsa bolmaýar. Alty aýyny doldurypdyr ýöne daýaw bir ýaşa degjek bolsa, munda-da bir aýyp ýok gurbanlyk edilmeklige, elbetde geçi daýaw-da bolsa bir ýyl kamyl bolmaly. Otam geçi bilen goýuny Bir adamdan üçin gurbanlyk etseň bolýar, düýe bilen sygry ýedi neferden üçin gurbanlyk etseň bolýar. Elbetde şu ýedi neferiň hemmesiniň niýeti sogap bolmaly. Osam baranda adamlar barly bolsa, düýäni ýa sygry bäş böljek, üç böljek, ýa iki böljek, ýa tarap barly diňe bir düýäni bir sygry özi öldürjek, munda-da bir aýyp ýok, wagtyky niýetleri halys Allahdan rezaýeti, sogap bolsa. Osam düýe bilen sygra ýedi bolup goşulyşypdyrlar, üçüsine wajyp, Dördüne wajyp dä. Dördüne wajyp, üstüne wajyp dä. Hemmejekleriniň niýeti sogap bolsa, munda şo suratda bilelikde gurbat çalmakda hiç bir aýyp ýok.